Bir zady gysyklandym. Sizde de almak isleýän zatlaryňyzy, harytlaryňyzy, aýdan sanan wagtyňyz garşyňyza şolaryň reklamasy duýdansız ýagdaýda çykýarmy? Muňa köpüňiz ünsem beren dälsiňiz. Hatda käbiri görýärmi? Durmuş aňsatlaşýa diýenler hem badyr. Mundan 4 ýyl internetde şeýle video çykýar. Adam aýalynyň telefonuny eline alýar we telefona cat food, ýagny pişik nahar diýip gaýtalaýar. Izi yandan Facebook'a girýär we Facebook'ta pişik nahar reklamalary çykmana başlaýar. Okay, so this phone is my wife's cat food because we don't have any cats. And there you have it. Cat food. So I guess Facebook does listen. Diýmek, Facebook bizi dinleýärmi? Biziň Facebook'a girmek üçin beren maglumatlarymyzy, adymyzy, ýylymyzy, suratymyzy Facebook'un başga firmalara satmagy we Amerikada geçirilen saýlawlara Facebook'un hile goşmagy sebäpli Ýewropa insan haklary gaziýeti we Amerikadaky bürokratlar Facebook'a milliard dollarlyk dawa açar. Netijede Facebook mundan ötünç sorady we $1 million jerime töledi. Ýogsa da temamyz WhatsApp barada. Men näme üçin Facebook barada gurrun berýärin? Çünki WhatsApp 2009-njy ýylda kurulsa da 2014-njy ýylda Facebook tarapyndan, ýagny Mark Zuckerberg tarapyndan $19 milliard satyn alınýar. Would you be comfortable sharing with us the name of the hotel you stayed in last night? No. If you've messaged anybody this week, would you share with us the names of the people you've messaged? Senator, no, I would probably not choose to do that publicly here. I think that may be what this is all about. Your right to privacy. Facebook, WhatsApp ýa-da başga programmalar yüzlerçe, belki müňlerçe işçi işletýär we ulanmasy mugut. Hany diýeli Facebook reklama berýär we ol ýerden gazanýar. WhatsApp'ta hiç gele reklama gazançy ýok. Näme üçin mugut? Sizem şüphelendirýärmi? Men bu tema girmezden öň ilki WhatsApp'ın kuruluş we satylış taryhy barada edip geçeýin. Köp däl, mundan 50 ýyl biziň enatalarymyz poçta ýolu bilen hat alyp bermek arkaly habarlaşýardylar. Hat arkaly, hat. Indi kameralar arkaly edil ýanynda ýaly gurlaşyp bolýar. Az galsa teleportasiýany oýlap tapsalar hem gen görmerin. Bilýäňizmi, ilkinji SMS haçan uradyldy? Telefonlar çykdy, soňra gyska hatlar, SMS'ler. İlkinji SMS 1992-nji ýylyň 3-nji dekabrynda Angliýaly injener tarapyndan "Täze ýylyň gutly bolsun" diýip uradylýar. Nokia'da SMS'lerden soňra iPhone ve Samsung App Store ve Play Store ortağa çykdy. Bu marketlerde programma we oýunlaryň ýanynda habarlaşma programmalary döräp başlady. Belki ondan öň BlackBerry ýaly telefonlarda habarlaşmak üçin BBM bardy. Ýöne BBM ulanmak üçin her iki tarapda hem BlackBerry'nin bolmagy gereklidi. WhatsApp 2007-nji ýylda Amerika, Kaliforniýaly programmist John Combe we kardaşy Brain Action bilen döretmäne başlaýar. John aslında 1976-njy ýylda Ukraina Kiev şäherinde doğulýar. Maşgala ýagdaýynyň pesligi sebäpli 1992-nji ýylda enesi bilen Amerika, Kaliforniýaga göçýärler. Amerikadaky her bir immigrant ýaly olar hem bir wada pes işlerde işleýär. Bir gün enesi rak keteline duçar bolýar. Maşgalasynyň ýanynda bolup bilmek üçin mecbur işten çykýar we boş wagtlary kompýuter kodlama bilen içgin gyzygyp başlaýar. O döwürde ilerde hyzmatdaşy boljak Brain Action bilen tanışýar we onuň işleýän ýerine, ýagny ýaho okudan boş wagtlary işlemek üçin ýüz tutýar. 21 ýaşynda atasy, 24 ýaşynda enesini ýitiren Can ýetim galandygy üçin hyzmatdaşy Brain bilen uzun bir gezelenje gitýär. Gezelençden gelip hem Facebook'ta işlemek üçin ýüz tutýar we işe alınmaýar. Barzat mundan soňra başlaýar. John özüne ol wagtlar bir iPhone telefonuny satyn alýar we App Store'da programma döredip satmak pikiri ortağa çykýar. Aklynda şeýle programma janlanýar. Ol programma arkaly adamlar öz etdiýän zatlaryny Store'da belläp bilmelidiler. Ýagny men kinoda ýa-da
naharhanada, sport meydançasında ýaly. Bu pikir kämilleşdirmek üçin kardeşi Brainy we bir Rus programisti ýanlaryna alýarlar. İlki başda tekniki näsazlyklar bolsa da Brain topory höweslendirýär. 2009-njy ýylda WhatsApp resmi ýagdaýda gurulýar. Diňeje story goýma programmasy bolan WhatsApp'a John ýazyşma aýratynyny goşma pikiri döretýär. WhatsApp 2.0 versiýasynda ýazyşmak we story goýmak mümkinçiligi bardy. Şondan soňra WhatsApp ulanjylarynyň sany 200 000'e geçýär. John we Brain üçin ähli zat ýoluna girýär. Indi kädim bolsa pul meselesi. Ya hodaky, öňkü kardeşleri bulara $250,000 maýa goýar. Dostlar, bu WhatsApp'ın döreýiş taryhy. Indi size gysgaça WhatsApp'ın satylşyndan gurulň bereýin. İki ortagyň pikiri we ýa-hodaky öňkü işleşleriniň puly bulara WhatsApp'ın birinji versiýasyny paýlaşmana ýetýär. Ýöne ol versiýada käbir näsazlyklar, kemçilikler bardy. 2011-nji ýylda WhatsApp Sequoia Capital'dan $8 million maýa goýmalýar. 2013-nji ýylda bolsa şol bir firmadan $50 million täze maýa goýmalýar. WhatsApp'ın beýle ösüşi Facebook'un eýesi Mark Zuckerberg'in gözüne ilýär. 2012-nji ýylda Mark Zuckerberg WhatsApp'y satyn almak üçin John'a jaň etýär. John we Brain üçin o wagtlar iki sany zat wajypdy. 1. Reklamasyz ulanmak. 2. WhatsApp ulanjylarynyň maglumatlaryny gizlin tutmak. Mark, John'y 2 ýyl ynandyrmana synanşýar. Dostluk gurýar. Soňunda 2014-nji ýylda $19 milyard satyn alýar. 16 miljardy John we Brain, 3 miljardy bolsa WhatsApp'ın öňki 50 töweregindäki işçisi paýlaşýar. John bir gecede dünýäniň iň bay 400 adamynyň hataryna girýär. Mark Zuckerberg bolsa dünýäniň iň bay 5-nji adamy. WhatsApp satylandan soňra John WhatsApp dolandyryş toporunda işe dowam etýär. İşte şol başdaky kişileriň maglumatlarynyň gizlinligi we reklamsyz bolmak üçin köp söwüşýär. Soňunda 2018-nji ýylda John WhatsApp'tan işten çykýar. Çıkan wagtynda gizlin bolsa da WhatsApp'ın iň güýçli garşydaşlaryndan bolan Signal'ın guruluş toporunda rol alýar. Videomuzun ady hem şol sebäpli WhatsApp'ta Signal yok. Şu wagt dünýäde iň howpsuz habarlaşma programmalarynyň biri Signal hasaplanýar. Çünki WhatsApp'ta uradylan hatlar pozulmaýar. Signalda yok bolýar. Signaly başga bir näçe toporlar ynamlydygyny analiz etdiler. WhatsApp'ta bolsa edilmedi, ettirilmedi. Çünki WhatsApp'ta metadata saklanýar, Signalda saklanmaýar we şuna meňzeşler. Men bu videony taýýarlan wagtym öňden bilýänlerimiň üstüne epesli maglumat goşdum. Okudum, öwrendim we size video taýýarladym. Eger siz bu video like goýup, gysga wagtyň içinde 100 like ýetmegine kömek etseňiz, belki imo hakynda bilmeýänleriňizi aýdyp bilerin. Türkmen Post. Biz bilen galyň.